Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyk hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 22-nji fevraly hepdeniň duşanby güni. Habarlar günnelik gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Gadawsanyň jurnalistler birleşiginiň başlygy we onuň ogly biýdüzünçilikde we talyt galyplygynda aýplanyp tutsak edildi. Asat Matiyev bir näçe sagatlar soraga çekilenden soň boşadyldy. Ýöne onuň kakaty häzirde tutsaglykda. Aşgabatyň eteğindäki käbir jaýlarda goşmaça otoglar ýykylyp, çanak antennalar sökülip başlandy. 4 saýyn urunda goşmaça otoglara aýyrma işler alınıp barýan ekeni. Liwap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde bir günläp suw kesildi. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäge synan şart. Yarım saatlyk habarlar günnelik gepleşigimizde başlamadan öňden günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Gadawsanyň jurnalistler birleşiginiň hemde Milli Medbuat klubynyň başlygy we onuň ogly biýdüzünçilikde we talyt galyplygynda aýplanyp Almatyda tutsak edildi. Düýbi Almatyda ýerleşýän Adil Söz adly medbuaty gorap çykyş edýän guramanyň berýän maglumatyna görä, Gadawsanyň jurnalistler birleşiginiň lideri Seyit Kazy Mataýew we onuň ogly Kaztak habar agentliginiň direktory Asat Mataýew 22-nji fevralda tutsak edilipdir. Adil Söz guramasynyň ýolbaşçysy Tamara Kaliyewa 22-nji fevralda medbuat konferensiýasyny geçirip Mataýew we onuň ogly özlerine garşy ýönkölýän aýplamalary syýasy maksatly diýip reddedýärler diýdi. Kaliyewa we garaşsyz jurnalist Ermurat Bapi Mataýewe salgylanyp, ata we ogluň özleriniň günäsizliklerini subut etmäge taýýarlanýandygyny aýtdylar. Ukrainanyň günwatarynda Nakıl Lvov şäherinde Orsetin Sberbankynyň edarasy oda berildi. Bu waka Lvovda nämälim şahslar Sberbankyň ýene bir edarasyna oda bermekde şowsuz bolanyň gysga wagt soň, ýagny 21-nji fevralda amal aşyryldy. Lvowyň yerli Zik telekanalynyň berýän maglumatyna görä, şahsiýeti nämälim adamlar bankyň ofislerine metal gutulardan ýasalan partladyjy terişdeleri zyňypdyrlar. Bu hüjümler Ukrain milletçileriniň ýurduň öňkü prezidenti Viktor Yanukovyçyň häkimetden çekilmegine sebäp bolan protestleriň 2-nji ýyl dönümini belläň gününden bir gün soňra gabat geldi. Yanukovyç 2014-nji ýylyň 21-nji fevralynda Kiýewi terk edipdi. Ukrain parlamenti Yanukovyçy resmi taýdan wezipesinden aýyrmak barada 2014-nji ýylyň 22-nji fevralynda ses beripdi. Siriýaly aktivistler we hökümete tarapdar media Siriýa hökümetiniň kontrolyndaky territoriýalarda bolan ençeme partlamalarda 140-dan gowrak adamyň ölendigini habar berýärler. 21-nji fevralda amala aşyrylan bu hüjümler Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Siriýadaky konfliktde bölekligiň parahatçylygy gazanmak ugrunda Orsiýet bilen deslapky ulalaşa gelinendigini aýdan mahalna gabat geldi. Düýbi Britaniýada ýerleşen Siriýanyň adam hukuklary boýunça synçy toparyň habar bermegine görä, Homs şäheriniň merkezinde amala aşyrylan bombaly 2 ulaw partlamasynda aglabasy paraha dilatdan ibaret adından 59 adam helak boldy. Partlamalar Al-Zahra etrawyna amala aşyrylyp, bu sebäpden ilatynyň aglabasy prezident Başar al-Asadyň Alavite mezhebine değişlidir. Siriýa hökümeti Homs şäherini dolu diýenýaly kontrolly edýär. Bu partlamalardan bir näçe saat soň Damaskyň etegindäki şaýy territoriýalaryna adından 3 hüjüm edildi. Döwlet telewizionyasy adından 87 adamyň ölendigini we başga 200 çemesiniň yaralanandygyny habar berýär. Islam döwleti Homsdaky we Damaskdaky partlamalaryň öz topary tarapyndan amala aşyrylandygyny öňe sürýär. Saud Arabistany 32 adama şol sanda öz şaý adlygynyň 30 agdasyna garşy suud işine başlady. Gürün edilýän tutsaklar Irana garşy çalçylyk etmekde aýplanýar. 32 sany tutsak 2013-nji ýylda geçirilen ençeme tutsak edilmeler döwründe ele salanypdy. Olaryň arasynda Iranly we Owganistanly raýatlar hem bar. Bu tutsak edilmeler Saud Arabistanyň şaý adlygynyň arasynda aladalanma döredip, olar tutsak edilenleriň bir näçesiniň şaý jemgyýetiniň arasyndaky tanymal syýasaty goşulmadyk şahslardygyny aýdýarlar. Tutsaklara garşy Iranyň aň togullygynyň agdalary bilen çalçylyk halkasyny döretmek, olary möhüm harby maglumatlary geçirmek, Saud Arabistanyň ykdysady bähwitlerini bulaşdyrmak we mezhebara dawany möwjetmek ýaly aýplamalar ýönkölýär.
Täjikistanyň gün ortasyndaky Klop regionunyň harby suwdy ýurdun armiýasynyň serhet gullugynyň agzasyny gaçşaklykda we ekstremizmde aýplap 17 ýyl türme tutsagylygyna hökm etdi. Klop regional harby suwdynyň 22 fevralda beren maglumatyna görä, Fathullah Fayzullah Zoda serhedi gorumak welipesini terk edip Awganistanyň territoriýasyny bekanun geçmekde we Taliban söwüşçilerine goşulmaga synaşmakda günäli tapyldy. Fayzullah Zodanyň suwd işi ýapyk kapylaryň aňyrsynda geçirildi. Ol 19 noýabrda özüniň harby birleşigini terk edendigini we Awgan serhetlerine geçendigini boyun aldy. Fayzullah Zoda Awganistanyň serhet gullukçylary tarapyndan tutsak edilip, Täjikistana ekstradasiýa edilipdi. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatın käbir möhüm habarlar bilen tanışýarlygyňyz. Olar taýýarlap dikkatiňize ýetiren men Sahra. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi dowam etdirýäs. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Ýan habarlardan belläp geçişimiz ýaly Gazagystanyň jurnalistler birleşiginiň hemde Milli Medpuat klubynyň başlygy we onuň ogly biýdüzünçülükde we salgyt galplygynda aýplanyp Almatyda tutsak edildi. Bu barada Germaniýada habarçymyz Araz Perwiş has dolurak maglumat taýýarlady. Gazagystanyň jurnalistler birleşiginiň we Milli Medpuat klubynyň başlygy ogly bilen birlikde tutsak edildi. Olar kezaplykda şeýle hem salgyt tölemekde aldy we 100 euronlukda aýplanýar. Medpuat erkinligine gödäçilik etýän guramalar 22 fevralda Seyit Gazi Mätif bilen onuň ogly Kaztak habar gullugynyň direktori Asat Mätiwiň tutulmagyny syýasy çäre diýip atandyrdylar. Asat Mätif bir näçe sagatlap soraga çekilenden soň boşadyldy. Ýöne onuň kakasy häzirde tutsaglykda. Düýbi Almatyda ýerleşýän Adil söz atly medpuaty gorap çykyş etýän gurama 22 fevralda beren medpuat konferensiýasyna bu iki adamyň öýlerine bildirilýän aýplamalary syýasy sebäpli diýip ret etýändigini aýtdy. Adil söz guramasynyň başlygy Tamara Kaliwa bilen garaşsyz jurnalist Ermurat Bapi Seyit Gazi Mätiwa salgylanyp bu ikisiniň öz günäsizliklerini subut etmäge taýýardygyny bildirdiler. Kaliwa bilen Bapi'nin aýtmagyna görä Mätiwler öýlerine bildirilýän aýplamalar barada bir medpuat ýygynyny geçirmegi planlaşdyrypdyrlar. Ýöne bu bolmandyr sebäbi ýygnakdan bir sagat ýarym öň Milli Antikorrupsiýa gullugynyň işgärleri olary tutupdyrlar. Adil söz Kazak häkimetleriniň syýasy dialog we çekişme ýeri diýip tanylýan Milli Medpuat klubynyň alyp barýan işlerini jylawlamaga synaşýandygyny aýtdy. Olar Kazak habar gullugyny hem berk döwlet kontrollugyna almaga synaşypdyrlar. Kalifa bilen Bapi'nin aýtmagyna görä Mätiflere karşı edilýän hereketlerden esasy maksat Gazagystanyň jurnalistlere we köpçüliklerin habar berişleri işlerine köpräk basyş etmek. Antikorrupsiýa gullugynyň sözçisi Agzan Risaldinow 22 fevralda Azatlyk radiosyna Mätif bilen onuň oglyna salgy tölemekde aldy we 100 euronlukda we 300 milyon tenge pul ýerlikde guman edilýändigini aýtdy. Ol şeýle Seyit Gazi Mätiwiň baýlygynyň konfiskasiýa edilendigini sözüniň üstüne goşdy. Seyit Gazi Mätiw günäli tapylan halatyna oňa 12 ýyl türme tutsaglygy garaşýar. Mätiw 1991-nji ýyldan 1993-nji ýyla çelli prezident Nursultan Nazarbayewiň medpuat wekili bolup işledi. Habarçymyz Araz Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Ukrainanyň Lvov şäherinde Orsetin Sberbankynyň edarasy oda berildi. Bu bankyň ýene bir bölümi hem oda berilmäge finanşaldy. Bu hüjümler Ukrain milletçileriniň ýurdun öňkü prezidenti Viktor Yanukovyçyň häkimetden çekilmegine sebäp bolan protestleriň 2-nji ýyl dönümini belläň günden bir gün soňra gawat geldi. Bu barada kärdeşim Merdan Sarifowyň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Ukrain häkimetleri Russiýanyň banklaryna garşy edilen ençeme bomba hüjümleri bilen baglylykda derňewe başlandyklaryny habar berýärler. Bu partlamalar 2014-nji ýylda bolan Maydan protestleriniň ýyl dönümine gawat geldi. Kiýewde, Lvowda we Mariupolda geçirilen bu hüjümler Orsete ýapçylyk eden ozarky prezident Viktor Yanukovyçyň häkimetden çetleşdirilmegine getiren protestleriň 2 ýyllygyna bagyşlanyp geçirilen ýürüýüşden soň boldy. Orsetin Sberbankynyň Lvowdaky bölümine 21 fevralda giçlik hüjüm edildi. 20-sine geçilen gece Russiýanyň VTB we Sberbank banklarynyň Mariupoldaky 2 bölümine hem hüjüm edildi.
Mundan öň milletçilerin Kiýewde geçiren ýürüýüşinden soň Russiýanyň Sberbank we Alfa-Bank banklarynyň bölümlerine hem hüjümler boldy. Weýrançylyga gatnaşanlar banklaryň binalarynyň aýnalaryny döwüp, içindäki tehnikany ýumurdylar. Şeýle-de olar Ukrainanyň iň tüçjar baýy Rinat Ahmedowyň Kiýewdaky edarasyny daşladylar. Milletçiler Ahmedowy Ukrainadaky korrupsiýany we ýurdun gündogrundaky urtitpara separatistleri goldamakda aýpladylar. İçeri işler ministrliginiň medeniýet wekili Kiýewiň polisiýasynyň bu wakalar boýunça huligançylyk aýplamasy bilen deriňewe başlandygyny aýan etdi. Gepin gerdisine göre bellesek polisiýa banklary edilen hüjümleriň öňüni almak üçin hiç ýyly çäre görmedi. Bu hüjümler Ukrainada 2014-nji ýylda geçirilen Maydan protestleriniň ýyl dönüminiň ýatlanýan günlerine gabat geldi. Gurrungy gidýän protestleriň netijesinde ozalky prezident Viktor Yanukovych 21 fevralda Kiýewi terk edipdi. Yanukovych paýtagtdan çykmazyndan ozal howpsuzlyk güýçleri bilen saknaşan protestçileriň onlarçasy bu ýerden atýan mergenleriň oklaryndan ölüpdi. Yanukovyçyň wezipesinden çekilmeginiň ýygyny Russiýa Ukrainanyň Krimiýa armadasyny basyp aldy. Ukrainanyň gündogrundaky separatistleriň hereketleri netijesinde häzire çelini 9100 töweregi adam öldürildi. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly ýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize ýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi medeniýet e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly ýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly ýerilýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmä. Gepleşigimizi Türkmenistana deýişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Aşgabatyň etrapçylarynyň ýene birinde ýyl içinde pristroyka diýilip atlandyrylýan goşmaça urulan otoglar ýykylyp, çanak antennalar sökülip başlandy. Bu çäre Aşgabatyň dürli etraplaryna ýen 1 ýyl çemesi wagt bäri wagtal dowam edýär. Munyň netijesinde paýtagtyň etrapçylaryndaky jaýlaryň en çemesinden müňlerçe çanak antenna sökülip aýryldy. Bu söküşlüğün nowatdaky tapgyry barada Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylova bilen söhbetdeş boldyk. Häzir şol söhbetdeşligimize geçýäs. Sultan aýda Aşgabatyň etegindäki käbir jaýlarda goşmaça gurulan otoglaryň we satelit antennalaryň sökülip başlanandygyny habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat berýärsiňiz. Hava tahrası Aşgabat şäher boýunça ähli kiçi etrapçylarda goşmaça guruluşyklar, goşmaça otoglar ýykylyp, ýanky çanak antennalaryň sökülip aýrylýanyny beýswat boldy. Şol ýerleri dowam edip dur. Häzir şäheriň köp ýerlerinde olayam aýryldy, esasan odal uly ýol garalarda, uly köçeleriň garalarynda ýerleşýän jaýlardan aýrýardylar. Indi häzir şu kiçi etrapçylaryň aralarındaky uly ýol tarapdan görünmeýän jaýlardan şu goşmaça otoglar söküp aýyrmak, çanak antennalaryny aýyrmak işleri dowam etdi. Häzir esasan şu 6-njy kiçi etrapçyda, 11-nji kiçi etrapçyda şu işler alınıp barýar. Sultan aýdy, ortaça hasap bilen aýdanyňyzda näçe çemesi jaýda goşmaça otoglar we satelit antennalar aýrylýar? Şähramen esasan şu 6-njy kiçi etrapça aýlandym ha dünýä ulukda şu 4-5 jaýyň urunda şu goşmaça otoglary aýyrma işleri alınıp barýan ekeni. Eýem aýrlyk guturlan jaýlar bar. Şol aýrlyk guturlan jaýlaryň daşyny azatlaýyş işleri geçirilýär. Ýanky daşynda azatlaýyş işlerini geçirip jaýyň daşyny suýýarlar. Onuň şu edilber plança berýärler. Olar şu ýerlerle işleýärler. Bir hepden dowamda iki jaýa ýerler. Ondan soň ýene de aňyrky jaýlara geçýärler. Şu ýerlerle dowam edip durýan arasy kesilen okdyýan bolýar. Häzir meniň görenim şu 6-njy kiçi tarapçyda 4-5 jaýy aýryp duran ekenler. Sultan aýdy, şu gurrun
goşmaça otoglary aýyrmak ýa-da satelit antennalar söküp aýyrmak gurungy geçen ýyldan bäri dowam edýär. Häzirim şu 6-njy kiçe trapçada satelit antennalaryň sökülip aýrylýandygyny, goşmaça otoglaryň sökülip aýrylýandygyny habar berdiňiz. Geçen ýyldan bäri anyk aýdanyňyzda Aşgabatyň başga haýsy etraplarynda şu çäre amal aşyryldy. Şu çäre ähli kiçe trapçalardan parahat 4, parahat 3'te, ondan soň yankı Gowda massivinde, Gowdanyň ähli jaýlarynda seýlisler alınıp baryldy. Ondan soň Mahtumbuly köçeginiň gündogor böleginde, Mahtumbuly köçegi bilen Andalip köçeginiň çatyryklarynda yankı goşmaça guruluşyklar sökülip aýryldy. Umuman şäheriň ähli ýerinde şeýler alınıp barylýar. Sultanaýda çanak antennalary sökülip aýrylan jaýlaryň ýaşaýjylarynyň daşary ýurtçylyk kanallary tomuş etmek mümkinçiligine ähli boldy. Şu goşmaça guruluşyklar bilen birlikde şol haýsy jaýyň goşmaça guruluşyklaryny aýryp başlasalar, şol jaýdan çanak antennalardan söküp aýrýarlar. Ýöne soňundan şol näme jaýlary kabelni telewizionyna birikdirmeli diýen görkezler bar diýilýär. Ýöne şu intek kabelni telewizionynyň geçirilmedik jaýlarynyň antennalarynyň sökülip aýrylýandygy barada ýaşaýjylar gurrun berýärler. Gaty kynçylyk çekýändiklerini aýdýar ýaşaýjylar bir näçe güllap ýa-da telewizionyna tomuş edip bilmeýändigini aýtdylar. Näçe gündä aýlawam şu wagtynda şol kabelin telewizionyna berilen ok diýilýär. Sultanaýda goşmaça otoglaryň ýykylmadyk ýerleri hem barmy? Goşmaça guruluşyklar aýrylanda mena altyndy kiçe trapda aýlanyp gördüm. Käbir jaýlarda şu birdir ikidir aýrylmadyk goşmaça guruluşyklar ama aýrylmadyk otoglar ama. Neşe ýaşaýjylar bilen sünnetlerini gyzyklanyp sorak görenimde şol kimin bir arkasy bar bolsa, ýa-ni bir ýerden jaň edip şu adam goşmaça guruluşyna degme diýilse, şoňa degbilen oklar, ýa-da bir wadi kalatam bola, şolar adamdan goşmaça guruluşyna degme bilen oklar diýip şeýle ýaşaýjylarda näradeçilik bar, şol hemme kişinkini şol deň hatarda da aýran oklar. Habarçymyz Sultan Açylba bilen geçiren söhbetleşigimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, çanak antennalaryň sökülmegi netijesinde siziň daşary ýurtçylyk kanallaryna tomuş etmek mümkinçiligiňiz nähile? Bu barada bize gurrun beriň. Öz pikir garaýşlaryňyzy, bellikleriňizi başdan geçiren tejribeleriňizi biziň sosial ulgamlaryna, sahypalarymyzda hem galyryp bilersiňiz. Bizi Facebook we Kontakt saýtlarynda Azatlyk Radiosu, Azat Habar atlary bilen tap bilersiňiz. Gepleşigimizde Lewap welaýatyna degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherinde turwanyň ýarylmagy netijesinde bir günläp suw kesildi. Türkmenabadly ýaşaýjylaryň käbir bölegi suwsuzlukdan, beýleki bir bölegi bolsa suwuň joşup çykmagyndan kösendiler. Bu barada Türkmenabadda habarçymyz Röwşen Çaryfoň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Geçen ýekşenme günü Lewap welaýatynyň merkezi Türkmenabad şäherinde suw üçinçiligi kesildi. Yerli häkimetleriniň beren maglumatyna görä, hojalyklary aktarylýan suwuň durdurulmagyna şäheriň Delili köçesiniň ugrundan geçýän Ilat arasynda magistralny diýilip atlandyrylýan esasy suw geçirjiginiň ýarylmagy sebäp bolupdyr. 21 fevralda ýüz beren bu wakanyň izi bilen yerli häkimetler suwsuz galan Türkmenabadlylaryň agyz suw ýetmezçiliginiň öwedini dolmak üçin ýüreti ulaglarda suw daşamak diýen ýaly hiç bir zerur çäre görmediler. Yerli Ilat suw ýetmezçiliginiň öwedini dolmak üçin dukanlardaky gaplanan suwlary satyn almakdan başga çäreleriniň galmandygyny gurrun berýär. Suwumuz kesildi, aýlap suw paýlamandyklar üçin 14 manat töweregi goşmaça çykdaýjy edip, onu satyn almakdan başga alajymyz galmady. Soňu bilen dukandaky satyga çykarylan plastik şüşelerdäki suw hem gutardy diýip Türkmenabadyň Newitçiler mikroraýonynyň ýaşaýjysy 46 ýaşly Nariman gurrun berýär. Türkmenabadyň aglawa bölegi suwuň ýetmezçiliginden kösenen bolsa, şäheriň Delili köçesiniň ugrundaky ýaşaýjylar suw geçiriji turwany böwüp çykan suwuň akymynyň öňüni aljak bolup ulalada galdylar. Bu wakanyň ýüze çykmagynyň izi süre Delili köçesi awtologlar üçin ýapylyp guruluşyk tehnikalary gazmak işlerine başladylar. Hadisanyň bolan ýerinde Lewap agyz suw hojalyk idarasynyň resmiýleri bilen birlikde şäher häkimliginiň işgärlerini hem görse bolýardy. Lewap agyz suw idarasynyň hünärmenleriniň beren gurrugyna görä suw geçiriji gidroudar, ýani suwy tekläp nasoslaryň näsazlyk sebäpli säginmegi netijesinde suw izini urup turwany ýarypdyr. Agyz suw giçlik sagat 7 töwereklerinde gaýtadan ýola goýuldy. Belläp geçtek gurrugy gidýän 80-90 santimetrlik suw geçiriji soňky sapar 2001-nji ýylda çalşylypdy.
Şol bir wagtda Lewap vilayatynyň merkezi Türkmenawat şäherinde bundan 6 ay töweregi ozal hem Görogly köçesiniň ugrundaky turwa ýarylyp yerli ilat suwsuz galypdy. Habarçymyz Rowşan Çaryfoň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan sebitiňizde suw üpçünçiligi nähili bu baradaky garaýşlaryňyzda ýa-da başdan geçiren tejribeleriňizde biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimde uradyp bilersiňiz ýa-da biziň bilen Moskwadaky telefon belgimiz 79726 236 04 55 jaň edip ýa-da SMS ýazyp hem habarlaşyp bilersiňiz. Şeýlede biz şuň ýer bilen okuwçylarymyzdan sizi Türkmenistanyň suw üpçünçiligi kanagatlandyrýarmy diýip soradyk. Häzir okuwçylarymyzyň bu sowala galdyran jogaplarynyň käbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Özüni jemaat hojalygy diýip tanışdyran okuwçymyz Türkmenistanyň ykdysady sosial puwdagyna jogap beren Türkmenistanyň jemaat hojalygy ministrliginde halal, bilimli, insaply, mert, zehinli adamlar işlemese raýatlar arasynda agyz suwuny içmediler. Ministrligiň göni garamandaky Aşgabat we şäher agyz suw birleşikleri eldegirmesizleri öwrülendikleri üçin özlerini Mongollaryň hanlaryndan beýik saýarlar diýip ýazypdyr. Şeýlede okuwçymyz öz sözüni dowam etdirip jemaatyň ministri we ministriniň ornmasary bolsa özüni Hudaý saýar diýip pikirini beýan edipdir. Adyny ýazman tesir aldyran beýleki okuwçymyz bolsa her şäherde suw arasalaýjy zawodlar gurmaly. Özüm bu işe Balkan we Daşowuz vilayatlaryndan başlamaly. Balkanda suw ýok, Daşowuzda da şor suw içýärler. Döwlet adam üçin bolsa bulary pul kän bolan wagty gurmaldylar. Halkyň saglygy ýurdun baýlygy diýip öz sözüni jemläpdir. Hormatly dinleýijiler, efire çek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir araşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isteseňiz sizi Facebook we Kontakty sosial ulamlaryna sahypalarymyza goşulmaga çağırýar. Bu ulamlarda bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu Azat habar ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çağırýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Türkmenistanda türkmen diliniň düşündürişli sözlüğünün 2 tomluğunun hem de türkmen diliniň orfografik sözlüğünün 1 tomluğunun çapdan çykýandygy barada mundan 1 ay ozal hökümet maslahatynda elan edildi. 30 ýanwarda bolsa Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynda şu 2 kitabyň prezentasiýa dawarasy boldy. Emma muňa garamazdan şu sözlükleriň häzirçenlik hiç bir kitap dukanlarynda ýa-da vilayet şäher kitaphanalaryna ýeterli däligi habar berilýär. Kardeşim Muhammed Tahir bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanmurat türkmen diliniň çap edilen düşündürişli sözlügi henizem bazarlarda ýok diýilýär, şeýlemi? Hawa mundan bir ay öňden Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň meclisinde türkmen diliniň düşündürişli sözlüginiň 2 tomlugynyň hem de türkmen diliniň orfografik sözlüginiň çap edilenligi millete habar verildi. 30 ýanwarda bolsa Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň uly konferensiýasyna türkmen diliniň düşündürişli sözlüginiň 2 tomlugynyň we türkmen diliniň orfografik sözlüginiň 1 tomlugynyň prezentasiýasy ýa-ni halk köpçülik bilen tanışdyrylyşy bolup geçdi. Şondan bäri bir aýyň geçenligine garamazdan şu 2 sözlügi nähä kitap dukanlaryndan tap bolýar, ne de vilayet derejesindäki kitaphanalardan tap bolýar. Ama murada çap edilip, çapdan çykyp dabarasy geçirilen kitaplaryň asla bazarlarda tapylmazlygy ýaly ýagdaýlar mundan ozalam bolupmy? Mundan ozalam bir bolýan ýagdaý. Meselem mundan 2 ýyl ozal Beýik Matymlynyň Doglan gününiň 290 ýyllygy diýilýän sene gawatlap şahyryň Sowatlyk neşri çap edildi. Ine şol neşir bolýan soňundan kitap dukanlaryndan tap bolmady. Ol men o neşir başga ýerlerde gördüm. Ol dogrudan oňdan poligrafik bedeýler bilen neşir edilen kitap eken halk köpçüligine el ýeter bolmady. Bolmasa magtymly bir türkmeniň her öýünde durmaly kitap.
Yine de bir ýagdaý bundan 1 ýyl ýarym semesi odurum Görogly epasynyň da sowgatluk owadan neşri çap edildi. Ine bir kitabym umuman kitap dukanlarına da çıkmadı, yine gayrı da çıkmadı. Yine vazifeli adamlara paylanıp verilirliğini bilip kaldık. Hem de müzeylerde bir üçün, oğudurlu üçün haklı. Yani şu kitap halk üçün in zeruriyet halkın, Türkmen halkının ol kanunlasının kitaplar, başka da iki kitaplar çıkıyor. Onu son vakti bilen şol kitapları kitap dukanlarından tapılanok men şol mahtumuluy görüli alıp beyi awanımdan son olurun adım tutmam oturmayın. Ama da bu ýagdaý näme sebep bolýar meselende? O halk üçin dili we çap edilýär, soňra bazarlarda tapdyranokda. Kitaplar onu nähil düşünmek mümkin? Şuna odaly bilen men kitaplar şol aýdaly men öňde aglan kitaplarym mahtumuluýynyň sowgatlyk neşri Görogly epasynyň sowgatlyk neşri ol uly poligraf çıktıcılary uly maliye feriştesini tarap edýän neşirler olar owadan kitaplar olan her üçin ol renkler üçin ýene gaýry üçin on aýratyn ýokary hilli kagaz üçin çölewler beýlek adat kitaplardakydan gymmat düşýär. Megerem bir sebäbe şu bolsa gerek bir ýönür dadymlyk üçin çykarylyp garyn maliye ferişteleriniň de ýetmezçiligi üçin çykarylmaýan bolmaklygy juda ahmal. Men bir başga misal ýazma düşýär, meselem ýurtdaky Diyar jurnaly var. Ine şu Diyar jurnaly öň Türkmenistanyň däli Türkiýede çap edilýärdi. Şu Türkiýede çap edilýän wagtynda aýdaly şu Diyar jurnaly 2000-3000 egzemplerdi şonçu sanawda çap edilýärdi. Soňky çykdyny görkezilýärdi. Ýöne Türkiýede çykarylýan bolup bilse 200 semetli garanyň 200 üstünem Türkmenistanyň özüniň poligraf ýagdaýyna görä çykarýardylar. Şu döwlen wessalam gutorýardy. Şol Türkiýede çykarylýarlar bir ýokary wezipelere paýlamak üçin hem de ýurtdaky diplomatik korpuslara paýlamak üçin şol ýadrak ýagdaýlar ýene de gaýtalanýan bolmagy. Polya hamamradagy beren maglumatlaryňyz üçin sag bolun. Sizin sag bolun, işiniz rawat bolsun. Kärdeşim Muhammed Tahiryň aşawatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdirilýär. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Qadarly dinleýijiler, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar günnelik gepleşigimizde geçirip oturýas. Programmany Pragdaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizde ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.